Bismillah, velhamdülillah, ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Minbar Media'nın süyüktü görarmandары. Sizlerden işenip jönötkön Oza Çağırga salgan akçaňyzdardy, karajatыңыздарды Ýyk Ramazan aydan akyrky günündögi kadir dündörde Oza Çağır berүүge jetişdik. Miňdei kişige. Sözüm kuru bolbos üçin ataýyn daýardalgan tamaktardy, başlyga salangan şirin tokoç jana suusunduktardy jol çyraka çeyin çygyp Oza Çağırga şaşyp bara jatkan bir tugandardy jetpey kalsa üýüne jolda bara jatyp da oz açyp sizlerge bata kılsın degen tarizde göçölörden de tarkatkanga jetişdik. Allah Taalam ar bir Oza Çağır bergen momin musulman bir tugandardyň Oza Çağıryn kemçiliksiz kabul kılsın. Birle Kırgızstandan emes, Rossiya jergesinden jönötkönдөр de bolbatdy. Kartaň apalar, atalar, agalar, ejeler, karındaşlar, ulan kızlar, studentler, aytor, pensionerler büt bari jönötüp atıştı. Sizlerin jönötkön amanatyňyzlar biz üçin albette joopkerçiliktүү amanat. Orduna koygongo jetkirigenge hareket kıldyk. Buyursa bul bizdin munoly Ýyk Ramazan aýdagy algaçky proýektibiz. Keyinki жылдарда biz mından da öbürök, mından da genenirek, anan çoňrak masштабта Oza Çağırlарды ötküröbüz dep wada berебиz. Uşinti bu Ýyk Ramazan aýdy bir jeňden kol, bir jakadan baş çygaryp, özübüzge jetiş tartyş bolup tursa da özübüzden körä özgelerde artyk görüp Oza Çağır bergen jalpy momin musulman bir tugandaryň barынан Allah Taalam razı bolsun dep duwa kılat elek. Allah'ım uşul Ýyk Ramazan aýdyň sowaplaryna jetişeýli dep özlerine kerek bolup tursa dagы özlerinden körä özgelerde artyk görüp Oza Çağır jönötkön Minbar Media'nın görürmandan barынан ömürlerin uzun, iman ihlaslarını tereň kılıp ibadatlarını kemçiliksiz kabul kılgın. Allah'ım olarga iki dünýänün baktulluğun bergin. Iki dünýänün türdü apat hırsıgınan özüň saktagın. Bergen Oza Çağırlarynyň akysyn kıyamatda alarga beýişdi belek tartuu kılıp berүү menen tügötkün ya Rabbi. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Harikalar, bismillah, velhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. Buna bugünkü iftarlıkты Minbar Media saytının görürmandarynyň atынан bolup jatat. Allah Taala kabul kılgan bolsun. Oşarynda Muhammed Kur'an Jattatu medresesine Minbar Media saytının görürmandarynyň iftarlığı gidiyor çocuklar. Allah Taala razı olsun olsun. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Minbar Media saytının görürmandarynyň iftarlığı Oşarynda joylashgan Muhammed Kur'an Jattatu medresesine iftarlıklarını berip jatat. Allah Taala kabul kılıp razı olsun.